Aşkın ayvın örtünde, yalan dünya bir demde. Şun görünü yar yanım hep görünümde. Gönlüm açayım sana, senin gitme yok bana. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Aşkın ayvım örtünde, yalan dünya bir demde. Şun görünü yar yari hep görünümde. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Geldin mi? Hava. Kovluk mu? Qowluk hava. Onu ne miydin Salyk? Intek oğul mu qyyd mı aytmadylar şu wagt. Oğul bolsun, kıyız bolsun, on kısın avat bolsa. Akıl huş yerine bolsa, onun ümmet näme wa? Ay, öňeme hajyň 4 qydy wa diýerler. İlin pikir bile näme işin wa Güljahan? Çağan tırnağına dar bolup berenler wa. Şonu ýal bolsaňa bilersin. Oho, men balajyklam. Qydım, dünýede iň baý adam kim qydım? Men kakam. Wah, dogry. Altynım ma, kümüşüm ma, merjenim ma, gowherim ma. Gowher kim qydım? Yaltılık, Merjen kim qydım? yılgırış, Kümüş. yaxşılık, Sen kim qydım? menem yılılık. Hemmesin goşsak näme bolýar qydım? Yürü. Han qydım men ýüreğimi aglatmaýyn. Sen oýda aglaýar.
Ağam, söýgüň nämedigini bilýärmi diýip ýazyp bolýan, näme jogap bersemkäň? İnim, şonu menem söz bilen aýdyp biljekkä. Hacı, sen çıkış etmeli. Ýöne, häzir aýdym bilen aýdyp beremesem. Ömür dengzim dol arman Yazayanny koyma üçün gelenlerim Muňa ahmal diňe seni söýme üçün Sallarını daşadım men Yollarını ötme üçün Yaşadım men diňe seni söýme üçün Kuysadım ayın ýagtysyn Kara gözüň görme üçün Açtım dünýäniň apysyn Diňe seni görme üçün Diňe seni söýme üçün görme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün görme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün Koştan ön görme üçün Gelin ya, yürük gelin ya Diňe seni söýme üçün Kuysadım ayın ýagtysyn Kara gözüň görme üçün Açtım dünýäniň apysyn Diňe seni görme üçün Günüň bolup akýanlar Suwuň bolup akýanlarym Ýanyp turan gölerim men Seni özwädülmerin men Seni özwädülmerin men Görme üçün Diňe seni görme üçün Söýme üçün Diňe seni söýme üçün Görme üçün Diňe seni görme üçün Söýme üçün Diňe seni söýme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün görme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün görme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün görme üçün Diňe seni görme üçün söýme üçün Diňe seni söýme üçün
çırağı gelir pervan ile perman lele. Diýmek, ähli meşhur aýdymlar şu taýda döreýär. Bu kim Satlyk? Ejim. Nurana denan. Seni jeňe meňde ýene kenin. Sen men barada ejeň aýtdyňmy? Aýdardım. Satlyk. Bağışlarsyň men bilmändirin. Ýöne, men uýan bar. Ady Dilber. İki tançak yeğenim var. Meňde ýasmy? Meňdeş. Geň alaýmaly. Hakykatdan meňdeş. Uýamy kimeden iň tüýji ýatdamalarymyz. Ejemeden ýatdamalary. Ejem 9 ýaşymda aradan çykdy. Kakam 19 ýaşymda. Satlyk. Bu kim? Bu men halipam. Bu insan maňa sunat äliminiň kapysyny açdy. Biz ilkinji gerek duşamyzda men awtoýolga işleýärdim. Ağlatmalı, anlatmalı, korar seni. Yalvarsan gül yar ol, ağlatan ağlar ol. Mukuddesak bu eni yüreğim. Ağlatan ağlar ol. Mukuddesak bu eni yüreğim. Jigim, odan sesin var eken, adyň näme? Satlyk. Agam odan tedädin ki. Kimin aýdym ýan kaýdym? Ay ýok, ol bir aýdymam däl. Dilme gelen sözleri işiňden aýdym. Sözlere mödün kimi? Heňem, ine hakyny näde? Ejem ýadyma düşse, şondan hiňden aýýan. Gussam ýeňmeýe. Eçeň ýok. Uýan bar. Ady Dilber. Olum siziň aýdyňyzy süýüp diňleýär. İşlerini de diňleýär. İş wagtyň näçede oturýar? Bir sagatdan. Bir saatdan geljek onda meň bilen studiýama gidersiňmi? Hawa. Bolýa. Sawa şeyda. Sagaman var. Jaňadan hukma. Şeyda. Ertir gudaçylyga bararlar. Ağam oň bolsun. Hawa. Şu toyun sähetine biz garaşyp gördük. Toy bir gowuzat. Toy nesip bolsa, ine tumor bilen çağlar bilen barar, gatnaşar. Tans eder, şoğun eder, sowar nesip bolsa. Gelneje şu toya gerek näme hyzmat bolsa, arkaýyn bize aýdy bermeli. Biz hiç çetde durmaz, ilmize baryn edip kömek ederiz. Ana gelnem size häzir süýjü tagam pişirip berer, siz arkaýyn oturun. Kaçın döwranlarda dek geçmeli. Nesip bolsa. Hawa. Alo tumor, Haw, eşdiýäňmi? eşdýän? Şo amyň toyuna aýr koýun pulmyz bar da. Hawa, Sowat etmek üçin. hawa. Şonu tapmadım da. Şonu nire ayırdım? Vay, şuat näme çykdyny? Toya çelle wagt kene? Şuat toy aýtmaga geller. Toyun sähetini belläpdirler. Çakylyk bilen geleceğim bilen geldi da şo. Ellerine perk görsem kömek gortda. Begen ediler da. Yokla, toy ne berirsiler? Tumor sen näme etdiň pulu? Açın. Bar. Açık koy. Özüne saňalyň diýjekdirin. Hukman. Bar.
sen pul soğman yekejonem yaşa bilen owa. Onsoň şunýalak gymmat laha. Zanjyr aljak bolsa menden soraşmalämi diýsen. Onsoňam sen zanjyryň ýokmy diýsen. Onsoňam şu gelinim üçin alym diýjek bolma. Men bilýän kim üçin alan? Üdüm için alım. Aljak. Men näme münasip dämi? Aljak? Sen men amyň toý üçin ýürüte ýygnap aýryp goýan pulumy menden soraşman. Gymmat laha. Zanjyr alýan. Şo dogrumy? Dogry. Hep mana şolar gelse, goq bolýar üýümizde. Şo o bolur üçin. Näme diýdin? Goq bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? O bolur üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğluňam ejesi. Salam. Salam. Tumorlarym kaşy? Salam. Tağınlar. Şo tumaram taýyň aýaly. Towa. Oy hindosum. Oy hindosum. Hakykatda öpdirdi. Oy. Salam. Salam. Tumorlarym ka? Hawa, tumarlar. Bize ýetigmedi gözläp geldik. Näme? Gudaçylyga geldik. Gelin geçin, gelin bolsaňyz. Oy, hindosum. Oy. Anha bu da men gelinim. Tuöleme. Bir gaýlymyz, bir oglumyz bar. Oturýan senem. Şeýdajanyň dizaynerlygynyň habaryňyz bar? Hawa. Men gyýdymyň eliniň dür dökülýär. Tuöleme. Oň diken köýnekleriniň barynyň xaridar ýyldızlar. Bizim sizin şeýdaňyzy şo ýyldızlaň birine soramana geldik. Satlyk Taze diýip tanaýansyňyzla? Aýdymçy. Onu tutuş ýurt tanaýara. Ene şoňa gudaçylyga geldik. Onu hemmek tanaýar. Aýdymçy bolsa kakasy gyýdyn bermez. Anha ýeke oglumyz da. Şo çağılykdan aýdymçy bolmagardy betde. Aýdymçydan amyr kär bolarmy diýip aýdymçy etmedi. Ol öýdýenli, ançyk, hemimir dik düşdi adam. Aýdymçy bolsa bermeýär kakasy. İkinci gedek gelip hem oturmaň. Dur Satlyk. Näme bir ýumruk ýalgy üçin özüň helakläjek bolýanmy? Näme şon ýaly kem akyl görnýänmi? Söýgüni sargap, saýlap satyn alyp bolanok. Söýgüň özü gelýär. Haçan geljegini bilip bolanok. Ýöne bir kalyma giýren soň unutup bolanok. Ýilemekenne. Assalamu alaykum Alipe. Iwe. Halypa, eşikden çalış, uğran, köşüşde gel. Duygularını erketip bilen adam, ıkwanın eýesir.
Men sana 3 tan sonra amma inim. Aydymçy bolmak sen üçin kärmi? Aydymçy bolmak men üçin akbal. Aydym aýtmak sen üçin eklençmi? Aydym aýtmak men üçin sunugat. Men sen üçin kim? Halypam. Siz men üçin kakam ýaly eri hem mehriban. Senem, menem, akbalymyz, ömrümiz aydym. Aydyma düşünmeýän, sunuwady söýmeýän adamlar bilen garnaş bolup bolarmy? Düşündüm. Bolmaz Halypam. Men ertir daşary orada konserde var ya. Senem ikunden täze bolmagyň tanışdyrlyşy bolýar. Bu näde diýiň alýar? Ertirem hemme gady gapdala tüýşürýäňde sahna bile bolýar. Abonentlik telefonu öçürilenler ýa-da urgan. Alo. Alo. Salam Şeýda. Salam körpü. Bağışlarsyňyz biýmada aýtýan bolsam. Bir zat sorajakdym, şatlygyň jany birsagmy? Howa ol sahnada häzir konsert başlamaly. Sahnada? Şatlyga bir zat aýtmalymy? Hä, ýok. Men janydan aýtmaň haýş. Sağ olun. Alo. Şeyda. Feretmenine näme ba? Çaklyk. Çaklyk? Maňa çaklyk uğratdy. Ödem 2 tane. Konsert. Şeyda, konserde gidäýeli. Satlyk meni söýýär. Söýýär? Ol saňa söýýän idimi?
Ol maňa sowga dograt ýara. Feýenidi dälmeýsem şol. Eýýa maňa bir hepde bär sowga dogratýa. Sowgat? Hawa. Şeýda mesa helle mer aýdyp durna, sen men diňlen okmagy. Ilki bilen maňa olla kanfebet gül geldi. Oň içinde şatlyň aýdymlary, aýdym sazal bomy. Ondan şatlykdan warda sowgat. Ýaňjada iki tan çaqlyk geldi. Derwedämdiň öňüne irden gün nogman kadura bular. Şeýda maňa ýollaş bolay gidäýeli. Ýok, gymmat. Maňa öýde garaşýarlar. Men öýe gitmeli. Dünýäň owadan gydana bimar bolup düşüp onuň izine. Bolmagy dünýäň owadan gydana bimar bolup düşüp onuň izine. Seýänini bilse, beren gülüm alsa, ýalgarap dünýäme dozsa. Dillen seni sana haşır yeter. Radi bolsun bağta alıp gider. Dillen seni sana haşır yeter. Radi bolsun bağta alıp gider. Seýänini bilse, beren gülüm alsa, ýalgarap dünýäme dozsa. Canım yalpala.
Ýalňyz aýdymyň sesini ýapaýyn da. Bol ya. Beýler aglaga menenne köplens aýdym açaýyn diýerler. Mene şu oglanyň aýdymlaryny gowy Süýji sesi var. Sagaman sowduk. Kutlayan. Hawa. Satlyk. Satlyk. Satlyk salam. Salam. Sag boluň odan aýdymlaryň üçin. Sizi dinläp doýup bilemok. Sag bolun. Satlyk, getirmäň gara. Wi. Sowgatlar çinem sag bolup. Men her täze günüň dogaryna howlukýan size sowgat geljegini bilip. Sowgat? Nämen sowgady? Bağışlaň, men sizi tanamadym. Tanamadyňyz? Näme bollay? O ýygyň ady gymmat. Aşyk men şoňa. Sowgatlara meni berdim. Ýöne ilkinji sowgaty uradamda sen aýdymlaryň owurýa diýip aýdymlaryňam saly uratdym. Olam o sowgatlar senden röýdipdir. Şeyda? Al sowgatlaňy. Maňa senden hiç zat gerekki.
Ýöne ýekece haýşymma. Ýekece özüň bilen bagly ähliýatlamalary alyp galayda. Alyp galaly bilýän bolsaň. Şeyda. Dur ýoluň uğruna beýdip durmaly. Studiýa gireli gürleşeli. Men sen bilen gurrungum ýok. Şeyda haýş edýän dursana. Hakyt gözüm bilen göräýdim de. İlne ullakan düýünçek. Öze mara eýlesine beýlesine garap uğurluk etýän ýaly ýoşlyjakdan çykyp gidip barýar derweden. Şu ala garan kim bolsa tanap ýetişdim gyýt. Kimdir öýtýän? Hakyt tumoryň gyýdy Şeyda. Hawa tumoryň gyýdy Şeyda. Vay. O derweden ýanyna duran men gyýdymmy gyýd? Vay. Oň ýanyna duran çyşyk kim ol? Sana diýem moklewer, borsaň habarlaşar. Dinleýän maslyk. Derweden ýanyna duran oglany basym tutup men ýanyma getirin. Şeyda. Men diňi sen söýýän. Sen ýylgyrşyňda üýtgeşik jady bar Şeyda. Ýylgyraýsana. Ana men aýtdyma, ýene bunyň başga görürüm. Alo? Alo Şeyda, men kymmat ejen hassahana gidipdirler. Sen gaçanyny Şeyda? eşdipdir ejen. Näme? Sen gaçanyny eşdipdir ejen, bilip. Näme boldy? Satlyk, men gaçypdyryn. He? Nire gaçypsyň? Çukura gaçmajam, bella Satlyk taňa gaçypdyryn. Ýok. Men seni alyp gaçjak gä Şeyda. Men taňa gaçyp barmanam. Şeyda. Men seni toýda aljak. Men seni aýdym bilen saz bilen aljak. Men saňa gyzyl kurta giydirip gel nazylap aljak Şeyda. Satlyk öýe barsam, kaka men öldürýär. Salam. Gurrunmusyň? Arzu? Haw. Eşitdiňmi? Tumoryň gyýdy Şeyda gaçypdyr. Towa. Hawa. Goýsana gyz. Ay towa diýseňem gaçypdyr. Yalanlar. Yalan näl, çyn. Şekeriň gyz täze güllen eşitdim. Goňşular görüpdir. Gaçaýpdyrmy gyz? Hawa gaçypdyr. Bagty bolsun diýip diläýmek. Etjek alajyň ýok. Inni näme derker? Göç. Gellagy diýana. Haw. Eşitdiňmi sen? Nämäni? Şeydi wala ýanna men. Tağanyň ýydyma gaçypdyr diýe. Ya senem walla. Ýylyň ýybat bilen näme işiň bar diýsene? Ay mena haw, eşitdiňmiň aýdaýdym doğa sökmünde. Ya içime dygmagy. Ýylyň ýydy bilen işiň bolmasynmy? Han kuştuň bilen bolsana sen. Bolýa, bolýa. Al. Al. Oy. Agyz, Hawaça. tumoryň ma gyýdy gaçanmyşyn. Kim? Şeydamy? Hawa. Eje, men ananamok. Şeyda beýle gyz däle. Sen nerden bilýän? Oy, ejemi. Goy gyýdym, ağlama. Sen kim bolupsyň men çağamy ağladar ýaly? Ağladım, men ağladım. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağlatmadım. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağladım. Adynyň näme üçin gymmatlygyny bir bilýärmiň sen? O menin hemme adımdan gymmat. Malymdan, mülkümden, hatta canımdan hem gymmat. Gymmat ağlamaydı. Bizden dillen gorap ýören çağam ol men. Bolýar.
Oğlanlar yine yürü. Tutsana. Vay. Gel tut. At. Hayır, neyme o? Neyme begin ya? Soğudu çayırdı. Kovetti. Soğudu çayırdı. Dondu. Kovetti. Ne getver zaten et şu an. Hay. Oğurdu. Dondurcak. Neyin kösödü beni? He? Mısık etti. Neyem ol ya? Tuttuk basık. Kimi? Tokorcağını. Asta basım. Asıl korkut. Basık. Ne? Dondum. Vay, artsa. Havas. Men size bunu tutum deydim he. Beydip köy kapağı edin değil mi? Ay bas, bolun oraya köy kapağı mı değilliydi? Hava. Bas konsam siz şu köy kapağı kakosulsunum kovur yalnız. Hava. Değil mi şu bolun oraya kakosu olsun da? Ale kakosu. Bollu ne var? Bollu mu ya? İne, men kımmat canımın göğüne deysen, bolcan şudur. İçican, sen men sonra çen dinlemedin ha? Ne meni? O men göğünüme değmedi. O bana bunun tatlar düşündürmeyene geliptir. O men ağlamadı. Gelinim, gel. Sunugatyňa hormatym bar. İlkinji gezek studiýaňa geldim. Boş gelseň bir hilrek kabul et bagşy. Sağ olun. Gel ana. Ine, bu bizim studiýamyz. Uyam. Sen berdi. Halipa, Şeyda. Şeyda? Hawa. Şeyda sen uyanma. Hawa. Uyam. Onna biz basım qarnaş bolýatsa. Ağlama. Biz sana şeýle bir toy ederiz. Yatlayan güneşin tılna derlerin, kulpuğun tasadıp gidin yerlerin. Kıyılıp dünyasının gitmedin oğul, ne biçin ağlayan şadiyan gönül. Kıyılma gidiyeni doğduğuyumden, baktını taparsın candan suyulsun. Ağlama gidiyeni doğduk öyünden, baktını taparsın candan suyulsun.
birinden kimi saylan oğlanın Vahala koymadın oturur yerde Köye yükselyendi ulaşan derde Vahala koymadın oturur yerde Köye yükselyendi ulaşan derde Ulaşan derde nem için ağlayan şadiyan büzül Oğlanlar yine bir gede qaytalaylar. Etker hoşdur deyip, izinden qıssaqıl telegramma geldi. Sağ ol. Bu uşuk oğlanlar ağamın oğlu bolupdyr. Tuğlama. Yaxşı din olsun. Sağ ol. Aleykümselam. Salkmy? Yaşlıyım boldun? Sağ ol Halipa. Berdim deyip beriligi bolsun. Adyna eýe bolsun. Adyna tek dakamlawam Halipa. Özüňde gaýmasaň. Şeýlemi? Ha. Be, onu makul bilseňiz 4 goýdan soň tuwulamy goşagul. Begenç bolsun goý şoň ady. Sağ ol Halipa. Adyna eýe bolsun. Ýör öýe gireli. Açılsın oğulna bat içildin Enim artık toyuna hatım taydi içildin
Toyun boşluğu soğukunda vara şatlık paylayar her bir yüreğe. Aydım aydalim tansam edelim hoş niyet bilim bata yetelim. Kömür galası ocak yanası yine atanıp edir balası. Şatlık çoğunmu elem yüzüme şatlık şeydadır ışkın derdine şatlık şırvandır ılgam sazına şatlık şükrüdür yüreklümidir. Yağıp dursa yadın yaşı elim koşar çeksin aşı. Gar tozgazı nurun başı toy gününne coşsa başı. Kömür galası ocak yanası ene atanın evi balası. Şatlık şokundur elim yüzüne şatlık şeydadır aşkın nedine şatlık şirvandır alham tadına şatlık şehmettir yüreklerime. Şatlık, sevgi, koca dünyanın yaşlığı, ıkbalın ıntana beyip peşkeşi, arka dağlı